Bilýäňizmi? Her kime durmuşda edilýän arzuwlar ýetdirmeýär. Ýene-de ykbaly yana kul bolan agamyzyň koýan söýgüs hakda. Umuman owasyna şeýle päk söýgüň saýatyna, bir-birege ölsem ýerinki, ölmesem senki diýip wada eden aşyklaryň wadasyny duýdansyrja kul edip gyýyp durmuşa çykýar. Oglan şu wadan öýlenmän sözüne eýe çykýar. Edil şu wagt oglan gaty ýaragsyz halla, ýaşy 49-a ýeten, gyýdan başga welaýatda 4 çağan enesi bolup ötýär. Bize bulan atlan tutmak qadagan bolan üçin şu wagt ýaşlara we inniki juwanlara aýtjagym söýeniň, söýleýäniň gadaryny bileliň. Mena oňardygymdan ýazdym, sizem söýgüden ýanan agamyň derdini geliň mähribanlar deňje paýlaşalyň. Qanatymy gardyňda wadaňy pozdyň. Nenense ahwalla goýdyň söýgüli. Yigit başym yanar otlara dözdüň, nenense ahwalla goýdyň söýgüli. Aramyza düşdümi şeytanyň şeri. Epemden uçtuň gyýyp goýa ketderi. Tamam bolup barýa ömür depberi, nenense ahwalla goýdyň söýgüli. Biz bollukmy namart ýa-da ykbalym. Suratyna seretsem gyýylýa janym. Halis adaşdyrdy ýöreýän ýolum, nenense ahwalla goýdyň söýgüli. Yıllar kastetdi ýaşlygym iýip, ýazdarmaly boldum bolsa da aýyp. Tahyryň böhräni söýüşidek söýüp, nenense ahwalla goýdyň söýgüli. Bagyşla goş duýma bagyryň ketilse, neýlägini yekelige bagyt kemsense, arza bol senden ömür jemlense, nenense ahwala goýdyň söýgüli. Aýag astyna garly öýkeli gowun, saglyk ejizligini gorpedýär bugün. Ýöregimde daňdyň çödülmez dügün, nenense ahwalla goýdyň söýgüli. Aýyp etme, ýaşlygym ýatlaýyn diýdim. Çöken göwnüm barja şartlaýyn diýdim. Öwrenşen odumy otlaýyn diýdim. Nenense ahwala, nenense ýangyna goýdyň söýgüli. Allah kuwat bersin agamdan. Çünkü kulaklara uçup gittin, darna kadar kalıp çünkü kulaklara uçup